49-njy jelese 95-nji ýyldan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçlenji jelese yhlasyň hakynda gürrüň edip barýas. Ol bir zat ki, Allah tebarek we taala amalyň dogry bolandan soňra medary kabuliýet hem amalla hem etigatda hem niýetde näme şol yhlas bolmaklyk gerek. Indi geçen iki jelesede, awalky jelesede Allah tebarek we taala yhlas bilen harç edip Soňram yhlasynda durmany, minnet goýup, ezýet ýeşdirip, ýa awwal harç edende göz üçin harç etýän adamlary Allatagala nämä meňzetdi? Eýni bir daşyň üstüne, bir ulakan daş, depesine bir mundak gumjagaz siňipdir, şoň üstüne ekýä, Gögersin bir gün derdime deger. Ine orak bolar. Bu-da inäleke mana gaty ýagyn gelýä, sap-sap gum-sum bilen bar-ýoguny alyp gitýä, tap-takyr hiç zat şoňa nesip etmeýä. Indi bir adam wagty harjyny ýaňky suratynda etse, ertir kyýamatda şoňa hiç zat ýok ýa. Ondan soňra Allah tebarek we taala soňraky aýatynda Kur'an Pakyň kelamynda ol bir adam diýki yhlas bilen harç etýärler. We tesbiten min enfusihim azm edip sogap hantama Öwrenişeýli nebsimiň tersine Allaň öňünde harç etmäýin diýip, harç eden adamlaň mysalyny ho bir beýiklikde nahar kuran ýalak, bäş hektar, on hektar bir baglyk ýa bir bugdaýlyk arpalyga meňzetdi, ki şoňa bir gawy ýagyn ýagýa, ýa bir azajyk ýagyn ýagýa, ýöne mähsulyny näçe barabar edip beripdi. Ýagny her gün her bir adam haýsy bir berýän sadakany şo yhlas bilen berse, Güne bara hem şoparyň bir näçe hektar özüne kyýamatdan çyn teýýarlap, o-da zol mähsulyny näçe barabar berip duran bir baglyga, bossanlyga, ekerançylyga meňzetdi. Indi Allah tebarek we taala bir mähriban zat, şondan aňyrda mähriban zat ýok. Ştada Allah tebarek we taala indi okajak aýatymda Sure-i Bakaradan 261-nji aýat taş 65 66-njy arasynda öňe edilýän Allah Taalanyň ýoluna harç edilýär-de, şoň sogabyny aýtýar. Şu gadar Allah mähriban şoň sogabyny aýdyp dudany. Ýene bir mysal berýär Allah tebarek we taala bir hissi mysal. Şu daş töwerendäki mysallary berýär. Ke şeýle bolsa sen näme diýip aýtýarsyň? Edilýän harjyň, harajadyň Allah Taalanyň ýoluna Sogabyny Allah tebarek we taala aýtjak bolýar. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Meselul-lezine yunfikune emwalehum fi sebilillah kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli sunbule fi kulli sunbuletin mi'etu habbe Wallahu yudaifu limen ýeşâ. Wallahu wâsi'un alîm. Bu taýda Allah Taala mysal berýär. O taýda femeseluhu geldi. Öňki ol daşyň üstüne ekýän adamlar, olaň mysaly, şu daşyň üstüne ekýän adamlar. We meselul lezine yunfikune yhlas bilen etýän, harç etýän adamlaryň da ýaňky beýikligiň üstündäki ekerançylyk ýaly harç etýärler. Indi bu taýda Allah Taala ýene şol adama mysal berýär. Meselul-lezine ýunfikune emwalehum fi sebilillah Ol bir adamlaň, ol bir zenanalaň mysallary, ki ýunfikune emwalehum harç etýärler mallaryny, fi sebilillahi Allanyň ýoluna, kemeseli habbetin onuň mysaly eýni bir däne ýalak. Sen ne bir tümen berdiňmi Allanyň ýoluna? Bir däne däne ekdiň. Ýüz tümen berdiňmi? Ýüz däne däne ekdiň. Müň tümen berdiňmi? Müň däne däne ekdiň. Ta sen däne-däne seň gyran-gyranyňa Allah tebarek we taala sen şu etýän harjyňa dänä meňzedipdir. Kemeseli habbetin eýni bir däne ýalak, her yrýaly bir däne diýdi düşün aga. Enbetet seb'a senabil şol bir däne däne gögertýä ýedi däne hoşany. Fi kulli sumbuletin mi'etu habbe her hoşada-da ýüz däne däne bar diýdi. Bir ýal berdiň, bir däne ekdiň, şu däneden ýedi hoşa gögerýä. Her hoşada ýüz däne bar, näçe boldy? 700 boldy. Her bir ýalyňa 700 indi Allah taala berjek diýip dur. Mundan artykmaç berjek ýa Allah? Wallahu yudaifu limen ýeşa. Allah taala her kim yhlasyna görä, niýetine görä, kynçylykda harç etişine görä, Allah taala oňkyny ondan-da artdyrjak diýipdir. Wallahu wasiun alim. Giňişlik berýän-de şol. Her kimiň niýetinden, yhlasyndan habarly-da şol Allah Taala. Indi şuňa-da Allah Taala teswire çekýär. Sen harç etseň, şu gadar, şu bir gerek zat. Otam şu harç etmeklikde bar-a, eliň açyklygy öwretmeli. Biziň öz türkmen ýaşaýşymyz, zendigimiz bar-a, şu zendigi enkebuti bolugy bilanis. Bardan bar adamlar-da ýetirilmän gezip ýör. Näme diýip? Görseň, o agtygyna niýet edip goýupdyr. Çawlugyna niýet edip goýupdyr. Oglunyň ogly bar agtyk, oňa niýet edip goýupdyr. Gyzynyň ogly bolsa oňa niýet edip goýupdyr. Baba, razyk Allah Taala, olara-da bermeli diýen gürrüň ýok. Ýöne sen şu din üçin gerek bolup duran zatlar bar, a sen öz familiňi gözle. Gyz oglanlar bar, jezzi dogry tapan akla, oglanlar bar, ölelmeýän geplerler. Nägadar fesada çekilýär şol jawan oglanlar. Sen eger Allaň ýoluna Alla diýip şuňa harç etseň, sen şu gadar derejäň artjak. Şu gadar derejäň artjak sen. Otam şu zatlara gadam artmaklyk gerek. Ýa-da zindigi eger bir adam öz zindigisini üç bölse, maly metasyny. Sen indi işleýärsiň da. Orduň aýtmyşan kemaý karta he. Sen hulasa bir mesul eliňe gelýär. Hulasa bir dahlyň bar, ula harjyň bar, şuny üç bölseň beter gawy. Bir bölegi näme etdir? Öz iýip-içmäňe. Bir bölegi oglan-uşaň iýip-içmesinden awalky bölek we öz iýip-içme oglan-uşaňky. Bir bölek şu işiňi roşt ber, dükanyňy roşt ber, pomp-biziniňi roşt ber, haýsy bir işiň bolsa, şony roşt bermäne. Bir bölek-de Allaň ýoluna harç etmäne. Ýene şuny eger barahym hesse bellense, Allah tebarek we teala wädesi bar, eger yhlas bilen berilse, hergiz azaljak ýa. Emma gynansak-da ýaňky näme, şol garaz her kim özi üýşürjek, şu ýetirilmegiň ýetdi. We biziň öz türkmen musulmançylyk şu wagt ýaşaýşymyzda bar, biziň şu işlemekligimiz bilanespet köplenç zendigi ýetmeden çürimde bihut harja kän gitýär. Çaka, çakmaga, oňa, muňa gerekýä zatlara kän harç edilýär. Onsoň şu gerekýä zatlara hem ýetirip bolman gezip Gyst bolsa üstüne, olaýdan olaýa, ondan oňa, ondan oňa ýetirip bolanak. Şony näme etmeli? Ganaat bilen ortamyýana hem özüňe harç et, ogluňa şoňa harç et, Hem öz işiňe harç et, işiňi roşt ber, hem-de bir hessäni, şuny, şu Allanyň ýolunda, aga, men, belli-de sen aýda näçe çykarýarlyň, aga, şundan men deh dersedim. Sende bar deh derset, sesi derset bolmasa, deh derset men Allanyň ýolunda berjek diýip şony juda edip goýsaň, o zaman juda edip goýaňda, şony harç etmeklik-de aňsat bolýar-da. Aňyrdan gelýär, aýlygyň gelmez, şy Allah Taalanyň ýolunda. Eger şeýdilse beter gowy. Indi Allah tebarek we taala şu yzda Ýene bir aýat bar, aýe dwisto şesto şişde. Allah Taala ýene bir mysal berýär. Indi wada Allaň ýoluna harç etmekligiň şu kadar sogaby bar. Emma eger Allaň ýoluna harç edip-de niýetiň dogry bolmasa näzire? Ýene Allah Taala mysal berjek ýene. Aýawaddu ahadukum an takuna lehu janna. Aýa siziň birden birini gawarýaňyzmy diýýär. Bu mysal nämäň gürrüňi? Enfak etýär, yhlasy dogry däl, niýeti dogry däl. Indi wada şu taýda bir parh bar-da. Bir parh bar, sen harç edip duň, aslan harç etmeň dogry däl. Ne? Harç etýäň, ştada harç etmek dogry däl. Jeşn tewellüt tutýar. Taýmana şo kadar harç etýär. Şoňa meňzeş haýsy bir şerigatda ýok zady harç etýär. Muňa Allah tebarek we taala we ati zel kurba hakkahu vel miskine we ibnes sebil. Baryň mamy baryňdan öz ýakyn gardaşyňa ber. We ibnes sebil musafire de ber. Ha, ondan soňra-da miskine-de ber. Ve la tubeddir tebzira. Sure Esra'da gelýär. Israf etme diýýär. Innel mubeddirin kanu ihwane şeyatin. Israf etýänler şeytanyň doganlary diýipdir Allah Taala. Indi o-da bir israf bolýar, sen özüň israf etýärsiň. Hamana o şerigatyň buýran zady bar, şony izafe etseň israf bolýar. Tebzir bilen israfyň birçe parhy bar diýipdir. Allama Muhaddis Nurulhak Dehlewi rahmetullahi aleyh Sahih Buharyň şerhinde Teýsirul Kari diýýär. Şoň şerhinde şuny getiripdir. Israf bilen tebziriň bir parhy bar. We sen israf etseň Allah Taala Kur'an innehu la yuhibbul musrifin diýipdir. Israf edýänleri gowurmaýar diýipdir. Emma tebzir etýänlere innel mubeddirin kanu ihwana şeýatin. Şeýtanyň doganlary diýipdir. Ony güýçlendiripdir da şuny. Şuň parhy näme diýýär? Israf diýenler diýýär, şerigatyň buýran zady bar, sen şundan artykmaç etýäň. Üç ýuw mal dört ýuwýarsyň. Haýsy bir şerigatyň buýran zadyny sen ezafe etýärsiň. Şuňa diýerler israf, Allah Taala israf etýänleri gawarmaýar. Tebzir diýenler näme diýer? Tebzir diýenleri şerigatda ýok zat. Ä sen etmeli diýip ýok. Sen şony sogap bilip etýärsiň diýer. Allah Taala şonuň hakynda näme diýer? Innel mubeddiline kanu ihwane şeýatin. Şol tebzir etýänler şerigatda ýok zady sogap bilip etýänler şeýtanyň doganlary diýipdir. Näce şeýtanyň dogany bolmaly? Şeýtanyň ulakan bitirýän işi näme? Allanyň hökmüni üýtgetmeklik-dä. Bu-da şerigatda ýok zada sogap diýip dur, ämin diýip durlar, kabul bolsun diýip durlar. Şuňa israf diýilmeýär, şuňa tebzir diýilýär musulman dogan. Şuňa tebzir diýip aýdylýar. Şo taýdan habardar bolmaly, edilýän harçlar şerigata görämi? Hawa, şerigata görä. Şerigatyň şu aýtýanyny aljak etmeli. Ezafa etmeli, kem etmeli musulman. Indi. Ştada Allah tebarek mysal berýär, göz üçin harç etýän adamlar, şerigata görä, edip duran iş şerigata görä, emma niýet dogry däl, yhlas dogry däl, ýürekdäki duýgusy dogry däl, ad aljak, abraý aljak, göz etjek, hulasa sylag-hormat görkezjek, halka öwdürjek. Aýawaddu ahadukum an takuna lehu jenne min nahilin we a'nab tejri min tahtihal anhar. Aýa siziň birden biriňizi gawarýarsyňyzmy? Mysal berýär Allah Taala. Siziň biriňizi gawarýan siziň bir bagyňyz bolsa diýýär. O bag hesap et ştaý seň bir 10 hektar ýeriň bar. O bag näzire? Min nahilin we a'nab. Hurma da bar, Engur-da bar. Hurmany sen şuň daş-töweregi küllen hurma diýip düşün. Muňa-da engur çyrmaşdyrypdyrlar. Hemmesi bir. Engur-da jaýynda, hurma-da jaýynda. Ondan soňra, we asabahul kiber özi-de ýa ha, men bagyşla sen ýalňyşdym. We agnabin tejri min tahtihal enhar. Hurma şeýle daş-töwereginde, engur-da çyrmaşygly, aşagynda akar suw akyp barýar. Näçe däne pomp işläp dur, suw halan wagt içinde küllen zeýkeşi edipdirler, jedwel kesipdir, aýlanyp dur. Ondan soňra lehu fiha min kulli semerat. Şol on hektaryň içinde halan miwe bar diýýär. Bir gapdaly şek şepdaly, bir gapdaly ermit, bir gapdaly şelil, bir gapdaly ýene bir zat, halan miweň şuň içinde bar. Ondan soňra we asabahul kiberu özi-de garrypdyr diýýär. We lehu zurriýetun duafa, awunjak-döwünjek oglanlary bar. Sen hesap et bar ahim ol, Allah Taala ahyrda bir 60 ýaşlykda bir iki sanja oglanjyk beripdir, 7 ýaş, 8 ýaş. Indi bag şyňky zähmet çekipdir 40-50 ýyl, gawy bag bejeripdir. Oglanlaryndan hantamaçylyk ýok, oglanlarda bir kiçijik oglan, muňa peýda berip biljekkä. Hemme gözüniň göz dikip duran ýeri peýdam bolar, garrylygymda ýarar, Inälekem oglansyzam öýererin. Hemme zadam ýarap dur, ýarar diýip duran zady näme? Şu görde görnüp duran bag-da. Emma çünki niýeti dogry bolmansoň, fe asabaha i'sarun fihi narun. Şonda gije göründe bir wagtda bir gert bady gelýär. Şo gert badyň içinde ot bar, fehterakat gelip şuny ýakýar diýýär Allah Taala. Eýni bir adam Allah Taala diýip harç etmese, niýetini dogrulap harç etmese, eýni şu million-million harç edip dur. He? Müňden-müňden harç edip dur. Şunda bir ulakan bag bejeripdir özüne sogap taýdan. Millet meni öwüp başlagaý, o haýyr-hesenatly, eli giň, falan, falan diýip dur. Indi nälekin o dünýä baranda hakga içiňe gerek bolup dur-da. Eýni şu bag gara kömür bolup ýansa, nagadar şol adam hesret iýer? Eýnen şu suratynda bir adam eger Allah Tagalanyň ýolunda diýip niýetini dogrulap, halyslap harç etmese, eýni şu bag ýalak, şu küllen sogaby Allah Tagala şu porun düýp türşe welin maňa aýryp, şol adama hiç zat nesip etjek. Ýöne Allah Tagala nagadar mähriban ahy. Ýöne şo mähriban Allah Tagala eger yhlasyň bolmasa, seň günüň şu diýipdir. Ke sen zähmet çekip ahyr ömürde haý gerek bolup duran wagtyň ýanýa gitýä, eýni seniň mesalyň şo diýipdir. Näme derekli? Yhlasyň ýok derekli diýip. Indi terjime etip göreliň Kurany. Aýawaddu ahadukum aýa siziň birden biriňiz gawurýarmy? An tekuna lehu jenne ke şol üçin bir baglyk bolsun. Ol baglyk nämeden? Min nahilin we a'nab. Hurma bagda bar içinde, engur da bar. Tejri min tahtihal anhar. Ol baglarynyň aşagyndan akarlar akyp barýar. Lehu fiha min kulli semarat. Şol 10 hektar bagyň içinde hemme miwelerden-de bar. We asabahul kibaru özi ýaşuly bolupdyr. We lehu zurriýetun duafa awunjak-döwünjek oglanlar-da bar. Haý indi muhtaç bolup duran wagty fe asabaha i'sarun ta ki şoňa gelip ýetişýär bir gert bar diýke fihi narun şonda ot bar fehtarakad şu borum ot alýar diýýär. Gara kömür boldy. Gerek bolup duran ýerine ýaramandy. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayat. Şu borum Allah tebarek we taala öz nyşanylaryny, öz hökümlerini açyklaýar. Nämeden çürim? Leallekum tetefekkerun. Ta siz oýlanşar ýalak diýip. Aklyňyzy işlediň diýýär, meni Allah mähriban diýipdir. Emma yhlas bolmasa doganlar, niýet dogry bolmasa, şu taýdan ma şu Allah tebarek we taala eýni şu form lap gerek bolup duran ýeriňde saňa gara kömür edip täl berjekle, hiç zat peýda berjek. Ony sen akşam ondan haşymda mesalarda pyýansy hadysini aýtdym da, wagty ertir kyýamatda Allah tebarek we taala sataşmaly. Her kim Hudaý taala ýeke-ýeke barmaly şoň ýaly. Arada leýse beýnehu terjuman, beýnehuma terjuman, arada muterjim ýok. Her kim özi kepleşek Allah Taala bilen. Ondan perişdeler şu edilen sogaply badany, şuny getirip bukja-bukja, ganar-ganar, çuwal-çuwal, şu formany kise-kise şeýle teterläp goýupdyrlar. Sen-de bärden barýarsyň, Allah tebarek huzuryna. Osam Allah tebaraka taala emr etýär diýýär. Akbilu hadi, muny oklaň. Ha, we alkuha, muny kabul ediň, ony oklaň. Ony kabul ediň, muny oklaň. Perişdeler kasam içjek diýýär, ýa Allah, we izzetike we jelalik. Ýa Allah, seň ullugyňa kasam, seniň azamatyňa kasam. Ýa Allah, şunuň eden işlerini biz ýazdyk. Etmeden ýazamzak. Allah Taala näme diýip aýtjak diýýär? Menden üçin dä diýip aýtjak diýýär. Şu okla diýerler mara, menden üçin dä diýip aýtjak diýýär musulman. Ondan şu taýdan inşallah iki zat asl zindigimizde bile iki zat. Haýsy bir etýän işimiz şerigata görämi? Öwse şuny soramaly. Şerigata görämi? Hawa şerigata görä. Ondan soňra şonda niýeti halyslamak gerek. Ýa Allah, fakat sen razy bol. We nagadar gawy her bir etýän işimizde şu niýeti saklamak. Men haşa gürrüň bermäne gelýän. Haşa gürrüň bereňde şu başlamakaň niýetiňi dogurlasaň. Görýäňmi? Her bir haýsy bir haýyr işde biriniň eline suw akdýarsyň, birine salam berýärsiň. Hulasa, şu temrini kalbi ýüregiň içindäki zatda, hamana biriniň köwşüni dogurlap berýärsiň. Haýsy bir haýyr iş edeňde, ýa Allah, sen razy bol. Ýa Allah, sen razy bol. Fakat şuny ýürege düwmeklik musulman dogan beter bir ulakan bir dereje Allah teberek we taalaň ýanynda. Inşallah şonuň berekedine näme boljak bilýäňmi? Dünýämiz abat boljak, ahyretimiz abat boljak. Allah teberek we taala şuň hakynda syratdan we Kuranda nagadar şu mesele muhim, yhlas diýen zat ki şuňa ýerlin-ýerlin mesal berip, mesal berip Allah teberek we taala şuny öwürläp-öwürläp getirýär bilýäňmi? Şuň muhimligini belli etýär şu musulman dogan. Allah hemmämize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.